Ynha ýaşulularymyzyň düýn birem-ä telewizorda gepläp durdy. Hudaýa şükür, howa şu ýyl ýaman oňat. Gyşy gyş bolmaz, ýazy ýaz bolmaz. Aý gyşymyz gowy boldy-a. Indiki ýyl hasyl ýaman gowy bolmaly welin, normadan artyk ýagyn düşdi diýen bolýar. Şu öňünden gaçýar pylan normalykdan. Altmyş dokuzam bir şunuň ýaly bolupdy, ýadyndadyr köpleriň. Biziň obamyzyň-a ýadynda. Biziň obamyz ýadyndan çykar ýaly bolmady. Eşek ugrunyň gowşagynyň özüni Hankyň gurban guýrugyny alyp gitdi. Sowuk gyş. Obamyzda Atamyrat eşek diýip bir şuňňal konsert toý bolsa gülýänimiz bardy, onam alyp gitdi. Obam ýadymda. 69. Şo sowukda Buluşlaň obasyna bir dutarda aýdym aýdýan türkmen bagşy aýdym aýdyp bermäge geldi diýýär. Aý bulaň siziňki ýaly bir nagyşly bular ýaly owadan köşgem ýok. Bir tamyň, balyňmy, bilemok malýataň ýykşarynda oturyp diňleýärler diýýär. Bagşy Bahyr aýdan boldy, şu diňleýänler şu bir oturyşy diýýär. Şu orta aralygynda ullakan selleli biri otyr, sellesi dagy Ýupiter motorynyň tigri ýaly. Murty yz gapdalyndan kölege salyp duran. Şu kellesini ýaýkasa ýaýkaýýarlar, alarsa alarlaýarlar, how berse erbet gygyrýarlar diýe çirkin. Dymsa-da dymyp otyrlar. Git diýýänem ýok, goý diýýänem ýok, özlerem gidenok. Onsoň bagşy baýry aýyň aýtdy diýýär, Aý, adamlar, başlanyma köp wagt boldy. Men-ä öýe-de geljek diýip gaýtdym-aý. Hawa, gitjik diýip neme etmän, goşuma çagam-çugamam bar. Heleýe-de gel diýip söz berdim. Men-ä razy bolsaňyz, ýene bir aýdym aýdyp berjek, ýoluny tapyp ýetişer. Görüp otursa ýaňky oturanlar türkmençe dölenok bu şo sellelýä türkmençe bilýän. Töregine perewod edip beripler o terjime etdi diýýä. Biradary jimmardary kolhozy nowkin deghany konsert paş ekeni ýak mesele Konsert babatda du mesele duwdar ekenlik babatda. Ha, hym diýip ylalaşdylar, bagşy baýry ýalbarýarlar, Janyna bolaýsa-da näme diýýärler. Häý, türkmen bagşy, bir aýdym aýdyp oguňy tap diýýärler. Bagşy iň soňky aýdymyny aýtdy. Bagşyň soňky aýdymynyň soňky setirlerini diňläliň, gaty üns beriň bolmasa düşünmersiňiz. Döşünde bar goşa nary gezelek, Gol degse gahry geler bibiniň weý. Düşünýän kellesini ýaýkady. Düşünmeýänler düşünýäne seredip ýaýkady. Aý, on minut gowy bir ek gitdi diýýärler. Düşünýäniň gapdalynda düşünmeýän soraýar diýýär, Baý, ba, türkmen bagşy näme galmagal goh edýär şu? diýýär. Olam perewod edip berýär diýýär. Klassyk Mähtäjiniň sözlerine Döşünde bar goşa nary, Gol degse gahry geler bibiniň diýen setirleri beýle perewod etdi diýýär. Sen ilerki obadan Bibini tanýaňmy? Şu beýleki bir buskowaýlary bir dyrýar diýýär. Hä, ýaman zakony gowy tanaýan şony. Sen Ilerki uçastokdan Bibini tanasaň, Bibiniň gapyrgasynyň üstünde esli göş bar. Şol eti elleme. Äý, durak, elleme diýdim, elleme! Sen şony elleseň, minçileseň, Bibiň gahary gelýär.